Siyahat söýjüler häzirki wagtda biz biziň watanymyzdan ýagny Merifden şu ýere gelen Osman Gazi'nin muallimi bolan Şeyh Edip Ali'nin kümmetine barýar. Men bilen birlikde ýagny şu şäheriň ýaşaýjysy, ýagny arheolog Umit birlikdedir bize gyzykly maglumatlar berer. Daşy mermer, topragy keramika, yapragy ýüpek, diriliş we guruluş, ertogrul mekani, Edewaly diýary Bilecige hoş geldiňiz. Biz häzir Şeyh Edewaly kümmetine çykýar. Sizlerin de ifade ettiği gibi Şeyh Edewaly Hazretleri Türkmenistan'ın Mer şehrinde Şeyh Edewaly siziň watanyňyzda Türkmenistanyň Merw şäherinde 1206-njy ýylda dogulup çağalyk ýyllaryny ol ýerde geçirip, soňra Türkiýanyň, ýagny Anadolu'nyň durly ýerlerinde ýaşandan soň iň soňky ýaşan ýeri Bilecikdir. Şeyh Edewaly şu ýerde de aram tapdy. Şeyh Edewaly Hazretleri buradadır. Ha. Şimdi oraya doğru geçiyoruz. Bilecikdäki iň esasy meden miras hasaplanýan Şeyh Edip Ali'nin kümmetidir. Şeyh Edip Ali 1206-njy ýylda Merifde dünýäge gelýär. Merif Orta Aziýada ilmiň mekan hasaplanýar. Merifde dünýä belli alimler, bilen şahsiýetler ýetişipdir. Şeyh Edip Ali hem Merifde ýetişen şahsiýetleriň biridir. Ol Osmanly döwletiniň guruluş ýyllaryna ýaşan bir dinar alim bolan. Şeýlede Osman Gazi'niň gaýnatasy we muallimi, Osmanly döwletiniň maslahatçysy bolupdyr. Biz häzir Şeyh Edewaly Hazretleriniň kümmetiniň öňünde, siziň arka tarapyňyzda Şeyh Edewaly Hazretleriniň aram tapan ýeri. Meniň arka tarapymda bolsa maşgylasynyň we gyýdynyň aram tapan ýeri ýerleşen. Biziň aramyzdaky mermerde ýazgylar Ertogrul Gazi'niň ogly Osman Gaza Şeyh Edewaly Hazretleri üçin aýdan wesiýetler ýerleşenler. Bu wesiýetde şeýle diýilýär: "Bak ogul, meni ynjyt, Şeyh Edewalyny ynjytma. Ol biziň neslimiziň ışgydyr. Ahir suwuň duru çeşmesidir. Maňa garşy gel, oňa garşy gelme. Maňa garşy gelseň gynanaryn, ynjaryn. Şeyh Edewaly'a garşy gelseň gözlerim saňa bakmaz. Baksa da görmez bolar." diýip Osman Gaza Ertogrul Gazi wesiýet etdir. Çok önemli bir insan olduğunu ifade etmeye çalışıyor. Elbette watanymyzdan alyslarda biziň toprağymyzdan şu ýere gelen şahsiýetler barada siýahadymyň dowamyny görüň bermek biz üçin diýsen buýsan häzirki pursatda biz söz bilen beýan edip bolmajak pursatlar başdan geçirýär. Gelin siýahadymyzy şu kümmetden dowam edelim. Biziň ýol beledimiz Umit häzir bize görkezler. Şeyh Edip Ali 1326-njy ýylda 120 ýaşyny aradan çykýar. Bilecikde öz dergähine jaýlanýar. Şeyh Edip Ali eski şäheriniň goloýundaky öňkü Itburun atly owasynda ýaşapdyr. Edip Ali öz döredin kiçirek medresesinde şägirt ýetişdiripdir. Bilecikdäki gurduran öz dergähine Osman Gazi'ni bir näçe gedek mihman alýar. Osman Gazi'niň imperiýasyny döredin döwri görünýüşi Osman imperiýasyny döretmäge itergi berýär. Ruwaýata görä Osman Gazi Şeyh Edip Ali'niň owasynda bolan wagty gize düş görýär. Düşünne Şeyh Edip Ali'niň gursagyndan bir ay çykýar we ol ay Osman Gazi'niň gursagyna girýär. Ondan bir ul agaç çykýar. Ol agajyň şahalary dünýä ýüzüni tutýar. Onuň saýasynda bolsa bir näçe akar suwlar çykýar. Adamlar ol suwuň içinden geçýändigini görýär. Şeyh Edip Ali ol düýşi şeýle ýörüp berýär. Sen Ertogrul Gazi ogly Osman, Kakaňdan soň paçça, hökümdar boljaksyň. Menden çykyp saňa gelen nur budur. Siziň neberäňizden ençeme paççalar dünýäge injekdir we olar ençeme döwletleri bir ýere jemlejekdir. Şeý diýip Şeyh Edip Ali Osman Gazi'niň düýşini ýörüp beripdir. Şeyh Edip Ali'niň kümmeti Osman Gazi'niň ogly Orhan Gazi tarapyndan Dağ deresinin bayırlığına gurulupdyr.
Siz Türkmenistan'dan geldiňiz. Şeyh Edewalyk Hazretleri hem Türkmenistanyny doglan öňden görjü ulama. Bu orta siz üçin buýsunmaly zatlardyr. Esasy bellemek isleýän zatym Şeyh Edewalyk Hazretleri biziň atamyz. Türkmenistan'dan gelenliňiz üçin siziň de ataňyzdyr. Aslynda biz bir dogunur. Evet, Şehdevalı Hazretleri. Hava. Ylha biz Şeyh Edewalyk Hazretleri kümmetini gördük, ziyaret etdik. Bu şäherde ýene-de başga da kümmetler bar. Ol ýerde Şeyh Edewalyk Hazretleriniň aýalynyň we gyýdynyň aram tapan ýeri bar. Şeyh Edewalyk Hazretleri medeniýetleri birikdiren bolsa, bu hanymlar da edil şolar ýaly şahsiýetlerdir. Siz biziň ata watanymyzdan geldiňiz. Biziň kökümiz de Türkmenistandandyr. Şeyh Edewalyk Hazretleri iki ýurt üçinem beýik şahsiýet bolmak bilen Anadolu'da bir näçe şahsiýetleri ýetişdirip, öz ýaşan ömrüni uly işleri bitiren insanlar. Türkmen medeniýetini bu ýere getirip ýaşadan hem-de dünýä ýaýan insanlar. Şeyleri geçmişte olarak günümüze yansıtıyoruz. Şehdevalı Hazretleri bunun en önemli göstergesi. Türkmenistan'dan kalkıp buraya kadar gelmiş. Buralarda yaşamış, buraya çok önemli değerler katmış. Burada çok önemli değerler yetiştirmiş olan bir din adamı. Oradan almış olduğu kültürü aslında buraya getirip bu kültürü burada yaşatmaya çalışan, bu kültürü burada aşılatmaya çalışan. Sözümün soňunda bir medeniýetiň insanlary bolanlygymyz üçin, sizi garşy alanlygymyz üçin men özümi diýsem bagty duýýan. Köp sag bolun. Teşekkür ederim.